Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 23-nji ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Istanbul aeroportunda jemlenip ýurduna uğradylmagyny talap edýän Türkmenistanlylar baradaky habar çekýär. Türkmen howa ýollary Aşgabat, Minsk, Türkmenabad uçar gatnawyny amala asyrdy. Döwlet gözipelerine dalaşgärlerden prezidenti wepaly bolmak we üç maglumatlary talap edilýär. Balkan, howa gyzyar, marlar gyrylýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz, gepleşiklerimiz hem köp okurly we köp dinlendi. Bundan başga Aşgabatda uzakly gün agyz suwy bolmady. Türkmenabadda öýsüz itler wagşylarça öldürilýär. Hukuk toparlary Türkmen prezidentine hat ýollap, Yurist Allaverdiýewiň boşadylmagyna çagyrtýan atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna giren tomoşaçylar Azatlyk tesneli gatly videomuzy köp görüpdirler. Şeýle dolar Türkmenabadda öýsüz itler wagşylarça öldürilýär diýen atlan çap edilen videony köp görüpdirler. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmen hökümetiniň pandemiýadan soň ýüzüýüz bolýan sosial meseleleri, ýurt içindäki işsizlik we täze prezidentiň iş sorunlaryny döretmek kynanyşyklary, daşary ýurtlardaky raýatlaryň ýurda dolanmak talaplarynyň öňüne döredilýän emel kynçylyklaryň mümkin bolan sebäpleri, möhletleri olan pasport meselesi we beýlekler baradaky söhbetler dowam etdirýär. Ýöne bu söhbete geçmeden Türkmenistany dowam edýän dowamly suw ýetmezçiligi, hususan şalyk hasylyna awanýan howp, dowam edýän ykdysady çökgünlik şertlerini Tomuz kanikuluna çykan mektep okuwçylarynyň maşgaly büdjetlerini goşmak üçin edýän tagarlarlary barada durup geçsek gowy boljak. Sebäbi bu ýagdaýlar odal daşary ýurtlara iş gözläp giden, inni bolsa ýurduna, başgalasyna goguşmak isleýän zähmet migrantlarynyň görýän kynçylyklary bilen gönnün baglanşykly bolup durýar. Temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkmenleriň arasyna şaly suwsuz bolmaz palaw buwsuz diýilen nakl bar. Ýöne şu günler Türkmenistanyň günorta sebitlerine şaly ekilen meýdanlary ekrançylyk suwlary ýetmezçilik edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Saýat we Halaç etraplaryna şaly meýdanlarynyň suw üçünçiligine bökdönçlükler barada habar berýär. Şaly ekilen ýerlere suw ýetmeýär. Şalyçy daýhanlar suw üstüne uruş dawa edýärler diýip Lewaply daýhanlar edýärler. Habarçymyza görä Pagtaçy ýa-da garlaçy kärenetçiler bilen deňeşdirilen şalyçy daýhanlar ekine höwetli çemeleşýärler. Şalydan 20-30 miň manat girdici gazanyp bolýar. Ýöne buğda ýa-da pagtany döwlete tapşyrsaň 6 miň manat töwerew girdici bolýar diýip Lewaply ýaşaýjydýar. Türkmen daýhanlary ýyllar boýy buğdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş narhynyň fesiýini aýdyp gelýärler. Türkmenistanda ýylda ýüzlerçe miň hektara döwlet tapşyrygy esasyna buğdaý we gowy çekilýär. Ýurdun günnägor we demirgazyk sebitlerini şaly ekine hem döwlet plan borçnamasyna girdilýär. Bu ýyl Lewap we Daşowut welaýatlarynyň 18300 hektar meýdandan 8400 tonna şaly hasylyny almak gödeňine tutulýar. Lewapyň darganata dänew, çärjew, Farab, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki we döwlet etraplaryna şaly ekmek üçin ekrançylyk ýerler bölünip berildi. Lewap welaýatynyň ençe etraplary Amderýanyň golaýyna ýerleşýär. Şaly ekini köp suw talap edýär. Ýöne Lewaply şalyçylar suw ýetmezçiliginden şikaýet edýär. Her bir şalyçy kärenetçi giýjesi bilen ekin meýdanyna garawullap çykýar. Eger kärenetçi öýüne gitse, onuň şalysyna barýan suwa böget urulýar. Ol ýerden gelip öz şalysyna gidýän suwuň kesilendigini görýär we gaharlanyp öz üstünden geçýän suwuň ýabyny ýapýar. Gapdaldaky şaly meýdanynyň eýeleri suwuny hem üçin ýapdyň diýerler. Uruş edýärler, ýakalaşýarlar.
Diýip Lewaply şaly Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Oba hojalyk hünärmenlerine görä 1 kilogram tuwy 5 tonu töwre suw talap edýär. Ýöne şu günler Türkmenistanyň diňe bir ekrançylyk suwlaryň öpçünçiligine däl eýsem, käbir sebäpleri içimlik agyz suwunyň öpçünçiligine hem bökdönçlik ýüze çykýar. Suw meseleleriniň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebäplerini arasy agyz suwlarynyň tyşysyz ulanylýanyny, edara kärhanalara berkedilen agaç naharlarynyň agyz suw bilen suwurulýanyny habar berýärler. Köp edaralar öz baglaryny agyz suw bilen suwurýar diýip Lewaply bir suw hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda habarçymyz Türkmenabadyň şäher häkimligine degişli suw daşaýjy ulaglaryň Aşgabady we Balkan welaýatyna uğradylanyny habar berýär. Aşgabatdan daşary Balkan welaýatyna hem 10 töwereg suw daşaýjy awtolog iýerildi. Balkanda awazanyň gazonlaryna suw ýetmeýär diýerler. Şol sebäpden awazanyň gazon otlaryny suwlamaga ýardym bermek üçin Türkmenabaddan suw daşaýjy ulaglary iýerdiler. Diýip Lewaply çeşmämiz aýdýar. Lewaply şalyçylar suw ýetmeçiliginiň fonuny zeýkeşlerden nasoslar arkaly suw sordurup ekrançylyk meýdanlaryny suwurmaga çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Mundan bir aý öňem zeýkeşlerde şor suwlar bardy. Indi zeý suw akýan kiçirek zeýkeşlerim gurap başlady. Howada bu ay ıstwol diýip Lewaply şalyçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdylar. 13-nji ýylda Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun Lewap, Maraxal we Balkan welaýatlaryny paýtagat Aşgabat suw bilen öpçün edýän Garawum kanalynyň suwunyň azalýanyny habar berdiler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanyň Çağat häkmeti hemişe diňe kagyz ýüzünde gadagan boldy. Emma ýurdun ykdysadyýetyne, hususan o huzurlugyna dören agyr ýagdaýlar Çağat häkmetiniň barha has giňlerimde ulanylyp başlanmagyna alyp geldi diýip yerli synçylar aýdýar. Bu temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Şuunlar Mara welaýatynyň owalarynda gadan çekmek üçin dürli işlerde zähmet çekýän çağalar göz görteli köpeldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary sebitden maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä Eliýuw hojalyklaryň çağalary dynjalyş mögsüminde gadan çedip maşgalalaryna goşunt goşmagy synanşýarlar. Bu çağalar gowaçy meýdanlarynda otog işlerini geçirmek, öýme-öý aýlanyp baklaşka we çüýşe çöplemek, zirdiwilleri dörmek, bazarlarda galtak sürmek ýaly işler bilen meşgullanýarlar. Thomson jokrama ıssysynda çağalar paýtaçy kärenetçileriň potrot ýerlerinde otog otomagy gidýärler. Çağalar gününe 25 manat gadan öýlerine eltýärler. Olaryň aglabasy gyz çağalar diýip Marly oba ýaşaýjysy anonimlik şertinde 20-nji iýulda gurrun berdi. Habarçylarymyz oba ýerlerindäki oglan çağalaryň bolsa goňşy obalara, etraplara we şäherlere aýlanyp plasmasa, baklaşka we çüýşe çöpläp gadanç edýändigini aýdýarlar. Bu oglanjyklar öýlerinden ýerden sagat 5-de çykyp gidýärler we gije sagat 10 töweregine gaýdyp gelýärler. Öýme-öý aýlanyp baklaşka we çüýşe ýygnaýan bu çağalar käbir hojalyklardan plasmasa baklaşkalaryň 1 kilogramyny 5 manatdan satyn alýarlar. Soňra olar bu baklaşkalaryň her 1 kilogramyny 6-7 manatdan Mara şäherine ýerleşen nokotlara satýarlar. Bu çağalaryň arasynda 6-7 ýaşly çağalarym bar. Diýip Mara şäheriniň bir ýaşaýjysy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Bu çağalar Mara şäherindäki zirdiwil çeleklerini hem dörüp baklaşkalary, çüýşeleri we mallara berer ýaly garpyz we gawun paçaklaryny gözleýärler. Bu paçaklary eşek arabamyza ýükläp owadaky mally hojalyklara satýarys. Adam bolsa şol paçaklar hem pul berýär. Tomus aýlarynda işlän pulumuzy mektep üçin egin eşiklerimizi we oku esaplarymyzy satyn alyp bilýäris diýip zirdiwil dörýän çağalaryň biri aýtdy. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä sehel ulurak, ýagny 14-15 ýaş aralygyndaky oglan çağalar bolsa etraplaryň we şäherleriň bazarlarynda galtak sürüp gadan çedýärler. Türkmenistanda mejburi zähmet we çağa zähmeti kagyz ýüzünde gadan edilýär. Ýöne ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar we işsizlik, aýlyklaryň we pensiýa tölegleriniň azlygy mektep okuwçylaryny hem tapan işini etmäge mejbur edýär. Bu çağalaryň ýanyna bir tegelek çörek bilen suw bar. Olar suwlary utarsa baran ýerlerine doldurup bermegi haýyş edýärler. Bu çağalaryň başyna eklenç ýer düşüpdir. Biz ýalynly howada derrew kölegi gözleýäris. Olar bolsa
3 aylap ulak günni jokramy suda geçirýärler. Diýip Mary şäheriniň ýaşaýjysy aýtdy. Tomsoň başyndan bäri Türkmenistanyň dürli sebitlerinde anamal ıssy howa dowam edýär. 17-nji iýulda howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşiri şu epdäniň dowamynda Türkmenistanyň dürli sebitlerinde howanyň temperaturasynyň 45-48 gradusa çenli ýokarlanmagyna garaşylýandygyny habar berdi. Türkmen döwlet habarlar gullugy 2-nji iýunda Türkmenistanyň çağalar sagaldyş merkezlerinde tomuska dynjalyş mögsüminiň başlanandygyny eýlan etdi. Resmi medpuat lagerlere barýan şadýan çağalary görkezip, ýurtda çağalaryň bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi çeper döredüjilik bilen meşgullanmaklary, ukyp başarnyklaryny östürmekleri üçin ähli şertleriň döredilendigini aýtdy. Azatlyň habarçylary çağalar sagaldyş merkezlerinde, şol sanda lagerlerde diňe gurply maşgalalaryň çağalarynyň dynjalmagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berýärler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Şu günler Türkmenistanyň Istanbulda konsulhanasynyň öňünde adamlaryň ýene uly nowatlary emele geldi. Nowata duran Türkmenistanlylaryň aglabasy pasportynyň möhletini uzaltmaga çalışýar. Galyn bir bölegi durmuşa çykmanyny we öýlenmäni waradaky resminamaları, şol sanly Türksoy resminamalaryny almaga finansiýar. Mundan öň Azatlyk 17-nji ýylda Istanbulyň aeroportunda Türkmenistanyň raýatlarynyň müňe golaýynyň ýygnanyp öz ýurduna uğradylmagyny talap edip nägilelik bildirendigini habar beripdi. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Azat Haýtbaýew bilen Türkmen raýatlarynyň ýurda dolanmakdaky kynçylyklary we onuň mümkin bolan sebäpleri barada taýýarlan söhbetimize geçmeden öň Istanbul aeroportundaky ýagdaý barada taýýarlan maglumatymyzdan hem bir bölegi bilelikde diňläliň. Habarçylarymyzyň 18-nji iýulda beren maglumatlaryna görä, watanyna dolanmak isleýän 100den gowrak türkmen raýaty henüz hem Istanbulyň aeroportunda garaşýar. 17-nji iýulda ýerden Türkiýeden Türkmenistana uğrayan Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasynyň charter uçaryna münmek tamasy bilen müňe golay adam Istanbulyň aeroportuna bardy. Türkmen hökümeti tarapyndan guramalaşdyrylan uçarda yer tapmadyk adamlaryň arasynda nägilelik döredi we dawa turdy. Türkmen raýatlarynyň basyşy astynda şol günüň dowamynda Türkmenistan tarapyndan ýene bir uçar uğradyldy. Aeroporta üýşen adamlaryň ençemesiniň habarçylarymyza gurrun bermegine görä, Türkmen raýatlary bu ýere guramaçylykly ýygnanmadylar. Olar Flight Radar saytynda Türkmen uçarynyň Istanbula gonandygyny görýärler we ähli goşgolamlaryny alyp aeroporta barýarlar. Adamlar Türkmenistanyň uçurun gelenligini biri-birine eşitdiler. Birinci uçura minip bilmedik adamlar sana we esasyna ýolawçylary uçura alýan konsulhana işgärlerini nägilelik bildirip başladylar. Konsulhana işgärleri olary köçeşdirmäge finanşdy. Ýöne adamlar olar diňlemän olary topuldy. Konsulhana işgärleri gaçyp gitdi. Adamlar aeroportyň howpsuzlyk işgärleriniň kömegi bilen köçeşdirdiler we olary günüň dowamyny adatdakysyndan tapawutlylykda Istanbuldan Türkmenistana ikinji sorun guramalaşdyrylýanyny aýtdylar. Adamlar birnäme bolsa-da köçeşdiler. Ýöne olaryň ählisi uçura minip bilmedi. Diýip habarçy aýtdy. Flight Radar saytynyň maglumatyna görä 17-nji iýulda öýlen saat 15:29-da Türkmen howa ýollarynyň Boeing 737 kysymly uçary Istanbuldan gaýdypdyr. Emma onuň barjak ýeri maglumatda görkezilmeýändir. Habarçymyzyň sözlerine görä ikinji charter uçarynda müňe golay adamdan 150den gowrak türkmen raýaty Türkmenistana uçmagy başardy. Galan adamlaryň köpesi alaşsyz aeroportu terk etdi. Sebäbi olaryň ardyny diňlejek hiç kim ýokdy. Ýöne 100den gowrak türkmen raýaty henüzem Istanbulyň aeroportuna ýatyp durýar. Bu adamlaryň başga gitmäge ýeri bolmansoň şu taýda garaşýar. Olaryň arasyna bir aý golay wagt ber aeroportda ýatyp durýan adamlar şol sana syrkow ýaşulary bar. Olaryň bu ýerde ýuwulmak ýaly esasy zerurlyklary berjay etmek mümkinçiligi hem ýok. Diýip habarçymyz aýtdy. Habarçylarymyz müňe golay raýatyň Istanbulyň aeroportunda nägilelik bildirmeginiň ýene bir sebäbiniň bardygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä konsulhananyň işgärleri bilen aratnaşygynyň bardygyny aýdýan adamlar Türkmenistana gitmäge kömek etmäge wada berip, onlarça raýatdan $400.000 aralygynda pul alypdyr. Bu adamlar soňra ýitirim bolup durlar. Olaryň mobil telefonlary uçurulypdyr. Aeroporta üýsen adamlar konsulhananyň işgärlerini bu talaňçylaryň türkmen resmileri bilen iltisiginiň bardygyny aýtdylar. Seýlede olardan ýa uçura göýbermegi ýa-da pullaryny ýygyna bermegi talap etdiler. Türkmen konsulhanasynyň işgärleri olar bilen iltisikleriniň ýokdugyny aýdyp, bu aýdylanlary reddetdiler.
diýip Türkmen raýaty anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany köpçülüge äşkär etmeýärler. Hepdäniň zemininiň leýartyny. Ýöneköy türkmenstanlaryň kynçylyklary, barha agrarlyanyň gaýdylýan durmuş, güderan aladalary köpelmese adalyany meňdemeýär. Şol ruwatda ýurtdaky hukuk çäklendirmeleri, köp meseleniň açary hasaplanýan söz, medeniýet adatlygynyň ýeti çäklendirilmegi dowam edýär. Şu aralykda ýurdun prezidenti Tewit ýolbaşçylary bilen geçiren Geňeş sammitiniň çägini özüniň habar serişdeleri bilen bagly aladasyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Merkez Aziýanyň döwlet dostlarlarynyň Kyrgyzstanda geçirilen sammitini döwlet habar beriş serişdeleriniň işini utgaşdyrmagy we düzgünleşdirmäge çagyrdy diýip Türkmen News neşri onun çykyşynyň Kyrgyzstanyň prezidentiniň Medeniýet gurulugy tarapyndan çap edilen videosyna salgylanyp habar berýär. Serdar Berdimuhammedow Merkez Aziýa ýurtlar üçin esas hukukun içerki siyasi ýagdaýy durnuksuzlaşdyrmak synançyklary we ekstremist we radikal elementleriň arlaşmagy bilen baglylygyny aýtdy. Şeýledil, Merkez Aziýadaky ýagdaýa Tewitiň araçaklarına ýakyn ýerlerde bolup geçýän harby siyasi konfliktleriň netijeleriniň ýetirýän yaramaz täsiri we daşardan öňden gelýän taryhy däpde surlary düýpden çapraz gelýän pikir we garaýyş öğretmek üçin maglumat tehnologiýasynyň beýkanun urulmagy barada durup geçdi. Şu ýagdaýlar bilen barlykda Türkmenistanyň prezidenti Merkez Aziýa ýurtlarynyň döwlet habar beriş serişdeleri Tewitiň maglumat giňişliginiň goragyny durmaly pikir edýär. Türkmenistan medeniýet adatlygy boýunça halkara hasabatlaryny ýyzdan iň soňky orunlarda durýar we garaşsyz neşirleriň ýurt içinde işleýän habarçylary gellenip, gorkudy işlemäge mezur bolýar. Hepdäniň zemini Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Adat Haýtbaýew bilen Türkmenistanyň işsizlik, Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň ýurda dolanmak mümkinçilikleri we Türkmen hökümetiniň bu meselelerdäki roly barada geçiren söhbetdeşligimiz bilen dowam etdirýär. Adat türkmen mediýasy golaýda bilmeýän açylan täze merkezde 120den ugrak iş orunynyň döredilendigini habar berdi. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistanyň daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň ýurda dolanmagyny doly ýol açmazlygynyň mümkin bolan sebäpleriniň biri ýurtdaky agyr işsizlik, ýerine gelen zähmet migrantlarynyň ýurt içindäki nägilelikleri güýçlendirmek ähtimallygy bilen bagly. Siz bu iki ýagdaýyň, ýagny işsizlik bilen ýollaryň açylmalygynyň arasynda baglanyş görýärsiňizmi? Daýnansakda Türkiýe Respublikasyna şu an iş migrantlary müňlerçe bardy. O 100.000 adymy geçýärdi. Türkiýe Respublikasyndaky iş migrantlary işsizlikden zaten Türkiýe Respublikasyna iş migrant hökmünde gaýtdy. We şolar barsa Türkmenistanyň çägine jemgyýet näsazlyklary ýalmasa jemgyýet nägilelikleri artjaklaryny şonuň üçin ýollary bekläp saklap durýar diýip düşünýän men ýa. Inni adat bilinişi ýaly Türkmenistan ýurtdaky işsizligi bir tarapdan boýnalanyk, işsizligiň derejesini aýdanok. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna şu işsizligiň köpelmegi bilen baglykda jenaýetçiligiň ösendigi, türme düşýän adamlaryň juda köpelenligi aýdylýar. Türkmenistan bolsa bu meseleleri, işsizlik meselelerini çözmeyen şu türmelerdeki adam köplüğünü azaltmak için amnistiyalar, günah geçişleri köpeltti deyip synçylar aýdýarlar. Bu bolsa ikinci tarapdan yine korrupsiya yol açdy. Kazanç çeşmesine urdu amnistiyalar diýen pikirler aýdýarlar. İkinci tarapdan Türkmenistanyň işe girmek üçin hem iş yerleriniň azlygy üçin ummatsız meçhurde para sorulýanlygy aýdylýar. Inni şu ýagdaýlara pandemiýadan soň emele gelen dartgynlyk bilen baglykda, ýagny türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda protest bildirip başlamagy bilen baglykda Türkmen hökümeti doğru düşünüp, doğru analiz edip iş yerlerini köpeldip bilermi? Sizin pikirinizce? Doğrudan Türkmenistan hökümeti muňa syn berip, bir iş yeri açmany mümkinçilik döredip bilerdi. Ýöne gynansak da bilgi işleýän şu meselelerini döreden aklar.
bilemek benim üçün. Yurdun yarı raýatları daşary ýurtda gezmesi, şol iş migrant hukukunda mesela hökümetiniň eline daha köprat gelýär diýip düşünýän. Benim üçün ende şol halkyň az bir düşünjesi Ýewropa döwletlerine, ondan soň Russiýa Federasiýasyna iň esasy aglagy bölüm Türkiýe Respublikasyna ýetdi. O taýlarda şol Türkmenistanyň raýatlaryny daşary ýurtda hakyny, hukugyny görüp hakykatan başkan konstitusiýada hukugyny talap etmäni hukugy öğrenip şol raýatlary Türkmenistana gelip jemgyýetiň arasynda nägilelik bildirmek, hökümete garşy nägilelik bildirmek ýaly hakyny, hukugyny talap etmek ýaly bu meselede Türkmenistanyň hökümeti de esasen biraz korkusy ýaly bar. Adat, bir sözüňizde siz işsizlik ýa-da adamlaryň daşary ýurtlara köp gitmegi bilgeçleýin ýa-da bilkasdan döredilen ýaly diýen pikir aýtdyňyz. Ikinji tarapdan şu synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmen hökümeti ýyllar boýy şu adamlaryň köp gazanç etmegine, iş ýerlerini açyp baýamagyna garşy görüşdi. Hatda öňkü Saparmurat Niýazow bilen işleşen resmiýleriň aýtmagyna görä şu Saparmurat Niýazow hatda daşary ýurt firmalarynyň wekillerinden hem türkmenlere köp aýlyk berip olar azdyrmazlygy haýyş etdi. Ikinji tarapdan iş yerlerinin yapılmagy ýurtdaky korrupsiýa bilen hukuk edaralarynyň her bir adamdan bir kanun para almak mümkinçiligini ulanmak islew bilen bagly diýen pikirler aýdylýar. Indi bilkasdan edilen bolsa Türkmen hökümeti üçin gowy zatmy adamlaryň gitmegi hem daşary ýurtlarda öz hak hukuklarynyň bardygyny öwrenmegi, olaryň gözleriniň açylmagy Türkmen hökümeti üçin gowy zatmy ýa howply zatmy. Mundan nähil netije çykaryp biler Türkmen hökümeti? İlki tapkırda Türkmenistan hükümetinin bu eline gelýärdi doğrudan. Ýagny ona peýdaly diýip pikir edýäňiz. Adamlaryň azalmagy, iş soraýan adamlaryň azalmagy peýdaly boldy diýip pikir edýäňiz hökümete. Ýagny gitmegi. Peýdaly. Ýöne 2019-njy ýylda şol hökümet biraz şu taýda bir gaýra goýma meseleler bolup başlady. Türkmenistanyň raýatlary esasen şol 20-nji ýylda, 2020-nji ýylyň başlarında şol aktif ýagdaýa hakyny, hukugyny talap etýän demokratiýa jemgyýeti raýatlaryň köpülenligini şol mesele üns çekdi. Ondan sonra hem Türkmenistanyň raýatyny ilkilene getirmek niyetleri var indi. Ýurdun daşyna çykmasyna täsir bolmany bir ýol açdy doğrusu aýtsaq. Beýleki meselelerde şol ýurdun daşyna gidip äçek bolan şolar izine gaýtjak bolan raýatlary tapkırlayın getirmek niyeti var. Şol täze gelen Türkmenistanyň hak hukugy gören daşary ýurtlarda raýatlar birazcık ýene ruhuny pes etmek üçin şonu tapkırlayın däldini açyk bolan juda az bölümlerde aýda bir tarty reis bilen getirmek, zat etmek, ondan sonra karantin döwründe o karantinle meýem ruhuny pes etmek ýaly bir ýagdaý bar. Doğrusyny aýtsam ýoksa. Ýöne Türkmenistan hökümeti eğerde hakikaten halkyň bäxtine işlän bolsa, ol işçilik meselesini hukman suratda çözerdi. Näme üçin ende hökümet olarak bir köpük maliýe goýmak niyeti bolmany. Şol puwdagy daşary ýurt kampaniýalarynyň investisiýasy ýa bolmasa maliýalaryny çağıran bolsam, islendi Türkmenistanyň hökümetinde şol teklibi kabul edip telekeçiler, daşary ýurt telekeçileri gelip biz iň azından Xitay Halk Respublikasy diýjekler. Xitay Halk Respublikasy mysal üçin dünýä fabrik zawody diýip aýdylýar. Şol iş hak aýlyklary ortalama $400-500 diýip geçýärdi. Ýöne şol iň merzi Türkmenistanda şol 300-400 şol döwlet kursu olmasam da döwlet kursu diýende döwlet derejedeki dollar kursu däl-de beýleki zarabazar näme-de bolan ýagdaýyndan şolam bir işlen döredilir. $500 Türkmenistana iş hak aýlyklaryny berjek daşary ýurt kampaniýalary gelerdi we Türkmenistanda bu mesele juda köp mümkinçilikler var. Näme üçin de iň merzi Mendeleýewiň tabliçasynyň bütün nämesi Türkmenistanyň ýalty baýlyklary milli baýlyk bolup geçýär. Şonu täzeden işletmek ýa-da täzeden industrializasiýa gurmak üçin daşary zawod fabriklary ulum maýalar goýýar. Onda sizin pikiriňizçe mümkinçilik ikinji tarapdan şu telekeçilige de emeli päsgelçiligiň döredilenini gaýdylýar. Şu Gurbanyň Berdimuhammedowyň döwründe bu ýagdaý elbetde şu tenagaçylar we telekeçiler
birleşiginiň monopoliýasynyň güýçlendirilmegi bilen dowam etdi diýerler. Telekaçylaryň azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde aýtmagyna görä döwletiň kömegi hem gerekli adamlara diňe mümkinçilik töredilse öýünne ýa beýlekide nahar beşerip öz işlerini açyp başga işler edip kizik telekaçylikden ullukan iş yerlerinin dörümegine çenli gidip bilecek adamlar diýen pikirler aýdýarlar. Bu ýagdaý hatda şu daşary ýurtlara çykan türkmenleriň hem daşary ýurtlarda şu dil bilmeýän, kanunlar bilmeýän ýerlerinde hem belli bir derejede öz işlerini açyp bilmeginin hem görünýär diýerler. Siz şu arada näme pikir edýäňiz? Türkmenler dogrudan öz iş yerlerini açyp öz maşgallaryny eklemäge, gazanç etmäge taýin adamlar bolup bilermi? Şuň kugunny eger Türkmenistan hakykatdan hem kanun esasında ýol açsa, olara para peşkeş talap edilmese, yerli habarçylaryň, yerli synçylaryň aýtmagyna görä her bir iş açan adam ençeme döwlet resmiýetini eklemeli bolýar, para bermeli bolýar diýip aýdýarlar. Eger şu zatlar aradan aýrylsa, türkmenleriň özlerine iş töredip bilerlermi? Türkmenistan hökümeti iň bärisi şu para horlugy bilýän bilkasty döretdi. Şu para horlugy ve kiçik telekeçilik iň bärisi bir kiçik bir çayhana diýip aýtýarlar. Türkmenistan'da şu bir çayhana açmak üçin ulu bir döwletiň wezipeli adamlary esasen hökümetde işleyen şol iň bärisi häkimliginiň hünärmenden başlaýa ýangına garşy injinier hünärmenine ve şoňa meňzeş işgärleri bir kastlaryň olar gynçylykny döretýär-de dogrusyny aýtsakda. Şonu çözmek üçin ýene de para talap etýärler-de. Şol eger sen şol belli bir parany bermeseň men sana işletjek diýip açyk anyk aýtýar-da şu meselede. Gaýnansakda bu mesele gyn meselede. Eger hökümetiň ýokary gözekçilik gullugy iň bärisi ýa şol gözekçilik gulluklary şu meselede Türkmenistan hökümeti özüne edildiğinde hukuk döwleti diýip görkezýär. Şu hukuky işletmese we kiçik telekeçile maliyeli esasy şol kredit, bank kreditini datatsa hökümünde bir amatly şertde bermedik ýagdaýynda bu mesele hiç bir Türkmenistan'ı öňümüzdeki gün kiçik telekeçiliği hem östürmejegini gözümüze etýär. Adat, eger Türkmenistan bir tarapdan şu ýurtda iş yerlerinin döredilmegini yola goýup bilmeýän bolsa, ýa-da ikinji tarapdan şu korrupsiýany aradan aýryp bilmeýän bolsa, näme üçin şu Türkiýede işläp ýören adamlaryň pasport meselelerini çözenek? Eger olaň ýurda köpçüliklerin gelmegini islemeýän bolsa, näme üçin Türkiýede adamlaryň pasport meselelerini çözenek? ýa-da olaryň maşgallarynyň Türkiýe barmagyna ýol açanak? Şu ýerde näme mesele görýärsiňiz? Näme üçin türkmenliň pasport meseleleri şeýle ol mesele öwrüli? Elbette işsizlikten soň. Nämişlerine şu Türkmenistan hökümeti hakykatdan soňky döwrü hakyny hukukyny talap etýän Türkmenistanyň raýaty eýamyjy Türkmenistanyň hökümeti üçin hop agandyryp başlady. Näme üçin ýönde jemgyýetiň arasynda ozal bilim alymy ýok edip we korrupsiýany döredip bilgiçliğin halky bir adam şahsiýet hökmünde hem hasap etmeýän hökümet şu wagt dogrudan düşürip başlady. Birinciden indi Türkmenistanyň çäňinde normal derejede beýin akym boldy. Beýin akym diýende şol iş güýjü daşa ýurda çykmagyna we käbir pudok edaralarda paxta ýydyrmagyna adam bile tapanaklar diýär. Bu meselede Türkiýe Respublikasyna şol gidip bilmemezlik ýa bolmasa Türkiýe Respublikasynyň ýa daşa ýurtdan gelip bilmemezlik bu bilgiçliğin döredilýär. Iň bärisi şu wagt ýollar bekläp saklap durlar-da, gümrükler bekläp saklap durlar we daşa ýurtda Türkmenistanyň raýatlaryny içeri almak niýetleri ýok. Inne adat, şu meselelerin çylşyrymlaşdyrylmagy ýa-da türkmenleriň ýagdaýlarynyň ýurt içinde, ýurtdaşyna kynlaşdyrylmagy siziň aýdyşyňyz ýaly eger bilkastan bolsa, bilgeçliğin edilýän bolsa, bir udak möhletli dogry çözgüt bolup bilermi Türkmen hökümeti üçin? Her bir giýjäniň gündüzi bardyr. Bu meseleni dowamly saklap bilmejegini özüm Türkmenistan hökümeti hem anyk bir suýun berdi bu meselede, dogrusyny analiz berdi. Bu meselede Türkmenistan araýatlary iň bärisi düýün Türkiýe Respublikasynyň İstanbul şäherinde Türkmenistanyň raýatlaryny nägelerini bildirip charter reisine minmek üçin, ýurda uçmak üçin juda bir gol galmaly boldy. Hatda Türkiýe Respublikasynyň polisiýa işgärleri, ýürütme polisiýa edaralarynyň işgärleri gelip şol bir nägelerini bastyrmak niýetleri boldy-da. Ýöne gaýnansak-da Türkmenistanyň hökümeti şol meseleni çözenakdy, şol gynçylyk döredi, şol meseleni çözmek niýeti ýokdan şol meseleni üstüne ýapmak
diýerler. Şu gaçmak niyetleri var şu meseleden. Çözmek değil, sadece üstünü yapıp gaçmak niyetleri vardı. Eğer de hakikaten Türkmenistan hükümeti şu meseleni çözmek niyeti bilen, şu mesele çözüm bir getirmek niyetleri var olsa doğrudan hükümetin sisteması olan pasport vermek meselesini ve Türkmenistan'ın raýatlarına daşa ýurtlardan gaýdyp gelmesini şert göretse bu meseleler hakikaten hem Türkmenistan hükümetinin güçlü olduğunu ve şu meselenin çözüp bilecekliğini ve bir manager hükmünde bu mesele üçün Türkmenistan hükümetinin ağırayını daha halkın içinde inmersi Türkmenistan'ın raýatlarynyň içinde hem galdyryp biler diýip düşünýändir. Bir Adat Haýtbaýyň pikiri, hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.